Yurdumyzyň edermen babaday hanlarynyň her ýyly bereketli toprakdan öndürýän ak buğday hasıllary owa hojalygyny esas pudoklaryň biri bolan gallany gaýtadan işleýän kärhanalaryň iş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Dünýäniň ösen tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilen büýük kärhanalarda işleriň döwrüň talaplarına laýyk alınıp barylmagy netijesinde öndürilen ady önümleriň hil derejesi ýokarlanyp, olaryň görnüşleri barha artýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ilatyny adyk önümler bilen üpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Türkmenistanyň Owa hojalyk ministrliginiň margaly önümleri öňçülük birleşiginiň Türkmengala un we unaş önümler kärhanasynda da täze ýylyň ilkinji günlerinde münasip işler alınıp barylýar. Kärhananyň önümçülük bölümleri kämil tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün edilip, olar tejribeli hünärmeler tarapyndan kompýuter ulgamar arkaly dolandyrylýar. İşlerin sağlaşyk ýola goýulmagy netijesinde daşary ýurtlardan getirilen önümleriň orun tutýan ady önümlerini öndürmek işleriň depkini barha ýokarlanýar. Kärhanada häzirki wagtda un we unaş önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär. İşçileriň çekýän asylly zähmetleriniň netijesinde öndürilen unaş önümler 1 kilodan 5 kilo şeýle bolan owadan gaplary gaplanýar. Öndürilen ady önümleriň hil derejesini üpçün etmek bolsa, kärhananyň işçileriniň esasy başmakda dolup durýar. Bu ýerde döwrwap gaplary gaplanylýan ekologiýa taýdan arasda un we unaş önümleri bilen ilatymyz ýygyderli üpçün edilýär. Halkymyzyň un we unaş önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmakda tutanýary zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri Pähim paýhas ummany magtum ulprag diýilip atlandyrylan şu ýylyň ilkinji aýynda da öz iş öndürjüklerini barha artdyrýarlar. Un we unaş kärhanasynyň işçileri halkymyzy ýokarky ýyly adyk önümler bilen üpçün etmekde edýän taýsy tagallalary üçin Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka damydy. Hemde hormatly prezidentimiz arka daly gahrman terdanymyza alkyş döwlerini aýdýarlar.